Gepleýär Azatlyk radiosu. Eferde habarlar günneligi bilen men Ýogşan Nurwan. Türkmenistan prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 4-nji dekabrda Ministrler Kabinetiniň 10-njy aýyň netijelerine bagyşlanan mejlisinde çykyş edip, dünýä ykdysadyetinde, hususan neft gapudygynyň kemçiliklere garamadan türkmen ykdysadyetiniň ýokary ösüş tepkiniň saklanyp galýanlygyny aýtdy. Ýylyň ahyryna çenli jemişerki önümiň ösüşem depkini saklanmaly we hem 6,2 oturum bolar. Şeýle-de Berdimuhammedow türkmen ykdysadyetine hususy pudogyň paýynyň artyp häzir munyň 60% bolanlygyny tasdikleýär. Şeýle bir ýeterlik meşhur ferişteleri olanna durmuklaşdyryş galnama ýagny köp meşhur döwlet feriştelerimiz bar. Berdimuhammedowyň bu beýanatlary türkmen parlamentine geljek ýylyň döwlet büdjetiniň girdeji böleginiň 12% kemeldilen görnüşde kabul edilmeginiň ýa-da gawat geldi. Ekspertler Türkmenistanyň neft gaz narklarynyň bahalarynyň global ardanlama we milliardlap dollary durýan dürli guruluşyk proýektlerine harçlanan ummaty uly ferişteler derarly öz taryhyny iň agyr ykdysady kynçylyklary başdan geçirýändigini aýdýarlar. Şol wagtda ýurtda azyk nowatlary görelýär. Türkmenistan'dan Azatlyk radiosynyň azathabar.com web saýtyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzelep durmagy unutmaň. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi dowam etdirýäris. Eferde siz bilen men Sahra. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow ýurdun bazarlaryny dürli görnüşli yerli haritler bilen 50 ter bahadan üpçün etmegi tawşyrýan mahaly ýurdun dürli künjeginde azyk haritlarynyň bahasynyň ýokarlanmagy dowam edýär. Azatlyk radiosynyň howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň eferde atlandyrylmasydlygyny soran lewaply habarçysy Türkmenabadyň bazarlarynda haritlaryň bahasynyň her 2 hepdede ortaça 1 manat ýokarlanýandygyny aýdyp şeýle diýär. İl içinde Gök bazary ady bilen tanalýan merkezi Dayhan bazarında kartoşkanyň 1 kilogramy 6 manada, soğunyň 1 kilogramy 3 manada, üzümüň 1 kilogramy 6 manada durýar. Döwlet dukanlarynda 3 manat 40 teňeden käte satylýan ahal ýagy bazarda 12 manada durýar. Çöregiň bahasy görnüşine göre 1,5 manatdan 5 manat aralygynda satylýar. Yerli kökeleriň bahasy 16 manatdan 25 manada çenli ütgeýär diýip habarçy bazardaky haritlaryň käwiriniň häzirki bahasy barada habar berdi. Azatlyk radiosynyň Daşoğlu vilayatindaky beýleki bir habarçysy hem bazarlarda azyk haritlarynyň bahasynyň ýokarlanmagynyň dowam edýändigini aýtdy. Çörek 1,6 manat aralygynda satylýar. 1 litr ahal ýagy 12-13 manada durýar. Yerli unyň 1 kilogramy 10 manatdan, gazak unynyň 1 kilogramy 12-13 manatdan satylýar. Soğunyň 1 kilogramy 3-4 manada, kartoşkanyň 1 kilogramy 6-7 manada, tüwiniň 1 kilogramy 15-20 manada durýar diýip anonim ýagdaýda söhbetdeş bolan habarçy belledi. Azatlygyň Türkmenistanyň Demirgazyk we Günnur vilayatlarynyňky bir-birinden garaşsyz 2 habarçysy hem ýumurtkanyň gyçylygynyň Türkmenabad we Daşoğul şäherlerinde hem duýulyp başlanandygyny aýtdy. Häzirki wagt bir ýumurtka Türkmenabadyň bazarlarynda 1 manat 30 teňe, Daşoğulyň bazarlarynda 1 manat 50 teňe satylýar. Дорогие радиослушатели, информация радио «Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azathabar.com. Gepleýär Azatlyk radiosu. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Gepleşigi men Gözel Hudaýberdiýewa dowam etdirýärin. Daşoğlu vilayatynyň migrasiýa daratynyň öňünde şuňlar pasport almak isleýän ýaşaýjylaryň uly nowatlary emele gelýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy ýüzlerçe adamlyk nowatlaryň soňky hepdäniň dowamynda dörenligini habar berdi. Migrasiýa gullugynyň etrap bölüminiň öňünde daşary ýurt pasportyny almak üçin ýüzlerçe adam nowata düzülýär. Aýratynym soňky hepdäniň dowamynda migrasiýa gullugynyň öňünde basa-baslyk diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy 5-nji dekabrda habar berdi. Onuň sözlerine görä nowatlar bilen bir wagtda daşary ýurt pasportyny mundan beýlek diňe paýtagtda bermek düzgünniň girdilmeginiň ähtimalligi barada ýaşaýjylaryň arasynda aladylanmalar güýçlenipdir.
Köpler migrasiýa gullugynyň Aşgabatda geçirilmeginden we pasportlaryň şol ýerde berilmeginiň ehtimallygyndan howatyrlanýarlar. Adamlar alady edip pasport almak üçin ýüzlenip başladylar. Ol ýere barar ýaly bolmady işgärler nowatlaryň surata düşürilmezligine gözegçilik edýärler. Emma adamlar onsuzdan başaga edip Türkmenistandaky habarçymyz aýdýar. Azatlyk radiosy daşary ýurt pasportynyň berilmek düzgününe degişli habar berilýän howatyrlanmalaryň näme derejede esaslydygyny resmi çeşmelerden anyklap bilmedi. Türkmenistanyň döwlet migrasiýa gullugyndan we bu edaranyň Daşoğuz vilayatyndaky bölüminden kommentari we düşündürüş almak häzirlikçe başartmady. Adatlyň Telegram sosial ulgamynyň sahypasyna ýazylaň. Bizi gözle bölümine Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin saklanjakdygyna kepil etýäris.